Gepleýär Azatlyk Radiosu. Salam aderli dinleýijiler. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sahra. Şu 2014-nji ýylyň 13-nji noýabry hepdäniň penşenme güni. Şuň habarlary öňeli programmamyzyň esasy böleginde. Birleşen Milletler Uramasy Günnor Ukrainada giň gerimli söwüşleriň bolmagynyň mümkinligi barada duýduruş berdi. Gepleşigimiziň başynda bu barada taýýarlan maglumatymyz dikkatinizi hödürler. Across the last 2 days, we have seen the same thing that Türkiýanyň prezidentiniň talaby esasynda Türkmenistanyň türmesinden boşadylan Türk muallimi Türkmen türmelerindäki başdan geçirmeler barada Türk medeniýetyne gurrun berdi. Geçen hepde Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın Aşgabaty'den sapar mahalynda Gepleşigimizde Aşgabatyň käbir orta mekdeplerine video kameralaryň goýulyp başlananyny barada habarçymyzyň berjek maglumatyny hem eşdireriz. Video kameralar mektepleriň daşynda, olaryň giýergesinde, koridorlaryna goýulýar. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşdirmätiňden şart. Emma habarlar günlük programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanyşyalım. Birleşen Milletler Uramasynyn Howpsuzlyk Geňeşi Ukrainadaky krizis bilen baglanyşykly 26-njy ýedek adatdan daşar ýygnagyny geçirdi. Bu ýygnakda Birleşen Milletler Uramasynyň resmileri Günnor Ukrainada giň gerimli söwüşleriň bolmagynyň mümkinligi barada duýduruş berenligine garamazdan bu urda herekete geçmek dogrusunda hiç ile netije gelmediler. 12-nji noýabrdaky Howpsuzlyk Geňeşi NATO'nyň ýokary derejeli resmisi Birleşik 10-njy noýabrdan bäri Rus tanklaryndan, toplaryndan, howa goraw sistemalaryndan ibaret birnäçe kolonanyň pitneçileriň meskeni bolan Günnor Ukrainanyň käbir territoriýalaryny girendigini tasdiklady diýenden birnäçe saat soň geçirildi. Russiýa bu aýplamalary inkar edip Rus ýara güýçleriniň Günnor Ukraina girendigini görkezýän hiç ile delil ýok diýdi. Pakistan'ın suudi 2 tanymal protest lideriň, kriket oýunçy öňkü sportsmen, häzir siýasatçy Imran Hanyň we Ruhany Tahir ul Kadriň tutsak edilmegi barada karar çykardy. 12-nji noýabrda Islamabadyň terrorçylyga garşy görüş oýunçy ýürüýte suudi ýurtda geçirilen hökümete garşy protestler döwründäki ýowuzlyklar bilen baglanyşykly Hanyň, Kadriň we başga 26 adamyň tutsak edilmegi hakynda karar çykardy. Awgust aýynda Han we Kadri ýurtda premier minister Nawaz Şerife garşy geçirilen protestlere ýoluşçylyk edipdiler. Bu protestler birnäçe gün dowam eden ýowuzlyklaryň döremeğine sebäp bolupdy. Pakistanyň suudynyň çykaran karary barada siýasatçy Imran Han şeýle diýdi. मैं इसलिए इसको खुशखबरी समझता हूं कि इसका मतलब Men muny gowy habar diýip kabul edýärin. Sebäbi bu Pakistanyň premier ministri Nawaz Şerif meniň 30-njy noýabrda geçirmegi planlaşdyrýan protest ýürüýüşimden gorkýandygyny aňladýar. Ol gorkýar. Ol meniň tutsak edilmeligim barada karar çykarmak arkaly meni gorkuzmaga synanýar. Nawaz Şerif belki şeýle zatlar seni gorkudyp biler. Ýöne men muny gowy habar diýip kabul edýän. Sebäbi bu meniň halkymy hassa oýandyryr diýip Han belledi. Tynç topor sentýabr aýynyň ortalaryndan bäri Siriýadaky ekstremist höwüşçileri nişan alýan howa darwalaryny Islam döwleti atly höwüşçi toporyň azyndan 746 agdasynyň öldürilendigini habar berýär. Diýip Britaniýada ýerleşen Siriýanyň adam hukuklary boýunça tynç toporynyň berýän maglumatyna görä, şeýlede howa hüjümlerini Al-Qaida hereketi bilen ilteşikli Al-Nusra frontunyň 68 agdasy we paraha diýilatdan azyndan 50 adam öldürilipdir. Siriýadaky höwüşçilere garşy howa kampaniýalary Birleşen Ştatlaryň liderligindäki koalisiýa tarapyndan 23-nji sentýabrda başlapdy. Bu waka Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Islam döwleti atly söwüşçi topory güýçden gaçyrjakdy we ahirinde ýok etjekdi barada planlaryny elan edenden 2 hepde soň bolupdy. Russiýanyň ýokary sudy Memorial atly tanymal adam hukuklaryny goraýan guramanyň suud işiniň çözülmegi bilen baglanyşykly suud diňlenşigini 17-nji dekabr çenli soňa goýdy. Russiýanyň Adalet ministrligi ýurdun suudundan Memorialyň kanuny taýdan hasaby alnyşy baradaky meseleler bilen ilteşikli guramanyň ýapylmagyny sorapdy we suud diňlenşiginiň 13-nji noýabrda geçirilmegi planlaşdyrylypdy. Russiýanyň ýokary sudy Memorial guramasy bilen baglanyşykly suud işiniň soňa goýulandygyny ma'lum etdi. Emma munyň näme sebäpleri barada henüz çenli jekmejek maglumat bermedi. Memorial guramasy 1989-njy ýylda parahatçylyk boýunça Nobel bayragynyň laureaty Andrey Sakharowyň himayetkarlygynda döredilipdi.
Türkmenistanda 20-den gowrak türkmen jurnalisti Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy tarapyndan guramalaşdyrylan jurnalistikaның ýazyjylyk we redaktorlyk ugrulary boýunça tälim beriji kurslara gatnaşdy. 13 noýabrda Aşgabatda tamamlanan bu kurs barada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň resmi beýanatyna habar berilýär. Maglumatda 4 gün dowam eden bu kursa gatnaşyjylara döwrebap jurnalistikaның tendensiýalary barada pikir alışmagy we jurnalistikaның ýazyjylyk, redaktorlyk we interwýu geçirmek ýaly amaly uğurlaryny özleşdirmäge mümkinçilik döredildi diýilýär. Bu tälim beriji kursa Türkmenistanyň dürli künjeginde çapdan çykýan jurnallaryň we gazetleriň wekilleri şol sany türkmen ýokary kujaýlarynda jurnalistika ugrulary boýunça sapyk okudýan muallimler gatnaşdylar diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maglumatyndan ýatalýar. Hormatly dinleýijiler, biz öňe gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryna galyň. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişimiz ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşi Ukrainadaky krizis bilen baglanşykly 26-njy ýedek adatdan daşary ýygynyny geçirdi. Bu ýoňakda Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleri Günnor Ukrainada giň gerimli söwüşleriň bolmagynyň mümkinligi barada duýduruş berenligine garamazdan burada herekete geçmek dogrusyny hiç ýyly netije gelmediler. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişrak maglumatyny dinläliň. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşi Ukrainadaky krizis boýunça 26-njy tapar adatdan daşary maslahatyna geçirdi. Şu gedek Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleri Ukrainanyň gündogorunda hereket edilmezden uly möçberli söwüşleriň bolmagynyň ehtimallygyny duýdurdy. Howpsuzlyk geňeşiniň 10-njy noýabrda geçirilen maslahaty NATO-nyň baş resmiýetleriniň ortadan köp sanly tank kerwenleriniň, artilleriýa toplarynyň we uçar birlikleriniň 10-njy noýabrdan beri ortadan Ukrainanyň gündogorunda separatistleriň gödökçüligindäki giňişlikleri geçenligini tasdiklamagynyň ýygyny geçirildi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Ukrainadaky ýöriýeti gödökçüler missiýasynyň medeniýet wekili Mikhail Bochurkev 10-njy noýabrda Zat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Ukrain gullugy bilen söhbetdeş bolup, şenbe günden beri biziň synçylarymyz Donetsk şäheriniň golaýynda 126 sany hiç ýyly belgisiz harby ulagy gördü diýip habar berdi. Since Saturday, our monitors in Donetsk, near the city of Donetsk, have observed 126 military unmarked vehicles. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň syýasy meseleler boýunça kömekçisi Jens Anders Stoltenberg Franzen 10-njy noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň maslahatynda eden çykyşynda uly möçberli söwüşleriň gaýtadan başlanmagynyň ehtimallygynyň çuňur aladalanma döredýänligini belledi. Şeýlede ol Ukrainanyň ençeme aýat çekip biljek gaýnap duran konflikt bilen ýüzbe-ýüz bolup biljekdigini we munyň betbagtçylyga getirjekdigini belledi. Ýa-da Ukrainanyň doňdurulan konflikt zonasyna öwrülip, munyň ýyllary we belki onlarça ýyla çekip biljekdigini duýdurdy. Moskwa NATO-nyň Ýewropadaky ýokary derejeli resmiýeti general Filip Bridlowyň ortadan harby technikasynyň Ukrainanyň serhetlerini kesip geçenligi barada eden çaklamalaryny ret etdi. Moskwa ortadan ýaragly güýçleriniň gündogor Ukrainada bolmagyna hiç ýyly subutnamalaryň ýokdugyny aýdýar. Ortadan Birleşen Milletler Guramasyndaky wekili howpsuzlyk geňeşiniň maslahatynda eden çykyşynda Kremliň adyna häzirki wagtda edilýän halkara tanqidlarynyň ýene bir propaganda basyşy we önümi bolup durýanlygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň adatdan daşary maslahaty Washingtonyň çağırşy boýunça geçirildi. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim gözellendiňlediňiz. Azatlyk radiosyny indi tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly dinleyijiler, habarlar ünlülük programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Ýakynda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Türkmenistana eden sapar döwründe Türkmenistanda ýyl kesilen türk muallimi türmeden boşadyrlar. Türkiýanyň hökümetiniň internet saýtyna aýdylmagyna görä, türk muallimi Hacı Hamid Hamdi Polat prezident Erdoğanyň öz talaby esasyna azatlyga goýberilipdir. Türk muallimi Türkmenistanyň türmelerindäki başdan geçirmeleri barada Türk medeniýetine ýörite interwiu berdi. Bu barada kardeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlanan ýörite maglumatyny dinlädiň. Geçen hepde Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Aşgabaty'den sapar mahalyna Türkmen türmesinden boşadylan türk muallimi Hacı Hamdi Hamid Polat tutsaglykda 6 aýlap azap görenligini, ol ýerden çykarny öýtmänligini aýdýar. 49 ýaşyndaky Polat Anadolu habar gullugy bilen söhbetdeşlikde özüne garşy 3 gedek jenaýat işiniň gozgalanlygyny, geçirilen derňewler netijesinde 2 gedek aklanyp, 3-nji gedegini Kawkaz türkmen, ejesi urus bolan okuwçyny urmakda aýplanyp, türme batlanlygyny görüň beripdir. Polat özüniň okuwçyny uranlygyny keskin inkar edýär. Emma çağı olarky tutsagyň aýtmagyna görä görnetýän yaralanma öýleki bolmasa-da muallimiň özüne zulm edenligini aýdyp görkezme beripdir. Türkmenistanyň Kronikasy web saýtynyň suwtdan 8 gün soň 28-nji madde çap eden makalasynda aýdylmagyna görä, türk muallimine garşy görkezme beren çağanyň ejesi prokuraturynyň işgäri bolup, ol mektebe ýokary wezipeli enatasynyň maşynyna getirilip, okuwdan soň hem maşynly alınıp gaýdylýan eken. Şeýle-de şaýatlar çağanyň mektebe ýüzi tegmilli gelenligini, onuň mektepde urulmanlygyny aýdypdyrlar. 4 çağanyň atasy 20-nji maýda Türkmen suwut tarapyndan 2 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilen Polat 172 günläp türmede oturypdyr. Ol tutsaglygynyň ilkinji 38 günini bir kamerada geçirenligini, ol kameranyň 10 metr çemesi giňlikde bolanlygyny aýdýar. Şonul bir kuç gedek aýal çağalar bilen duşup bilenligini, emma ýüzbeýiz bolmanlygyny, gapy arkasyndan gurlaşanlygyny aýdýar. Emma başga türmäge geçirilenden soň onuň maşgalasy bilen duşmagy ören kıyın bolupdyr. Türkmenistanyň alternativ habarlar çap edýän habartamy.org web saýtynyň ýazmagyna görä, Polat Türkmenistanyň Günnogorundaky Şagal posýologuna ýerleşýän türmede saklanypdyr. Polat öz saklanan türmesinde suwun ul problemi bolanlygyny, asmany, daşaryny görmänligini, özüne açyk howada gedilen jetmäge hem ruhsat berilmänligini görüň beripdir. Suw ören yaramazlyk, kesellemezlik üçin köp derman ulannym. Derman ulanmak gadagany, emma sag bolsun aýalym getiripdi diýip Polat aýdypdyr. Türk medeniýeti Türkmen türmesinden boşadylan muallim bilen prezident Erdoğanyň öz uçuryna söhbetdeş bolanlygyny, premier ministr Ahmet Davutoğlu'nyň bolsa onuň bilen ýaşaýan şäheri Malatya'da görüşenligini ýazýar. Şeýle-de Türk medeniýetini Erdoğan isledi, Türkmenistan muallimi azat etdi diýen ýaly söz başlar gözýilýär. Türk mualliminiň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň günä geçmesi netijesinde bir günde türmeden boşadylyp Türk prezidentiniň uçuryna mindirilýän barada habarlar gyzygyny bilen habartamy.org, Günnogor.org, Kronikasy.org web saýtlaryna, Azatlyk radiosynyň web saýtyna çap edildi. Emma iki prezidentin Aşgabatdaky gepleşikler mahalyna bolan aýratyn günä geçiş barada resmi türkmen medeniýetine berilen maglumaty tapmak başartmady. Kardeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen ýa-da dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medeniýet email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Aşgabatyň käbir orta mekteplerinde video kameralaryň goýulyp başlananyny habar berilýär. Maglumata görä mektepleriň girelgelerinde, koridorlarynda we naharhanalarynda video kameralaryň ýerleşdirilmegi bilen baglanyşykly çäre paýtagtyň Sowet döwründe gurulan mekteplerine ilkinji gedek amal aşyrylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek giňişrak maglumatyny dinläliň. Aşgabatyň orta mekteplerine video kameralar goýulyp başlandy. Häzir esasan paýtagtyň merkezi raýonlarynda ýerleşen orta mekteplerde video kameralar goýulýandy aýdylýar. Paýtagtyň Parahat mikroraýonuna ýerleşen 55-nji mektepde video kameralar goýulypdyr. Bundan başga da 7-nji we 20-nji orta mekteplerde hem video kameralar goýulyny aýdylýar. Video kameralar mektepleriň daşynda, olaryň giýergesinde, koridorlaryna goýulýar. Şeýle-de mektepleriň klas otoglaryna hem goýuljakdy aýdylýar. Mektepleriň naharhanalarına hem video kameralar goýulypdyr. Paýtagtyň käbir orta mekteplerine mundan öň hem video kameralar bardy. Esasan soňky döwürlerde
gurulan elit diýilen mermer mektepleriň käýerlerine video kameralary bar. Mysal üçin Ruhnama we Fransuz mektebi diýip atlandyrylan mekteplerde şeýle video kameralary görmek bolýar. Emma Sowet döwründe gurulan orta mektepleriň hiç haýsynda hem bu çaqa çenli video kamera ýokdy. Bu video kameralaryň ýedil häzirki wagtda goýulyp başlanmagynyň sebäpleri bardy. Resmi taýdan hiç ýyly düşündiriş berilmeýär. Ýöne mektep muallimläriniň käýerlerini aýtmaklaryna görä bu şäher mektep okuwçylarynyň howpsuzlygy üçin edilýär. Mektebiň territoriýasyna gelip gidýän nätan adamlary bilmäge, çağa ýetse onuň kim bilen gidenini bilmek üçin video kamera goýulýar diýip orta mektebiň adyny aýdylmagyny islemedik bir muallim aýdýar. Video kameralaryň okuwçylaryň düzgün tertiplerine gözlegçilik etmäge hem mümkinçilik berjekdigini orta mektebiň muallim aýdýar. Käýer okuwçylaryň aýtmaklaryna görä muallimler olaryň video kamera düşürilýändiklerini şonuň üçin koridorda ılgamaly, urşmaly däldigini duýdurýarlar. Bu hile etmişleri edenlere video arkaly tutulup şähere görüljekdigini muallimler okuwçylaryna aýdypdarlar. Bizim muallimimiz Oglamalarlypdy, birimiz urşmalarlypdy, şu kameralar tertibini hemmedan görmek üçin goýulýar diýipdi. Soňky döwürlerde paýtagtda köpçülik ýerlerine video kameralar goýmak adaty bir ýagdaý ýurly. Video kameralar köşelerde döwlet edara käýhanlaryny görmek bolýar. Esasan paýtagtyň merkez raýonlaryna we protokol köşelerine video kameralar has köp. Mysal üçin Aşyl prospektinde hasy köp video kameralar görmek bolýar. Bu köçäniň takminan her 50-60 metrini bir video kamera goýulypdyr. Täze awtobus duraglarynyň hem ählisinde video kameralar goýulýar. Geçen ýyl bolsa hususy kommersiýa dukanlaryna hem video kameralar goýmak talap edildi. Olaryň ağzyndan 2 sany video kamera goýmalardan ýerli bölüm polisiýa işgärleri aýlanyp duýdurup çykypdyrlar. Aşawata habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, orta mekteplere video kameralaryň goýulyp başlanmagy barada siz näme pikirde? Şeýlede şoňa meňdeş çäreler siziň ýaşaýan ýeriňizdäki orta mekteplerde hem amal aşyrylýarmy? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Bize jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Moskwadaky telefon belimiz 7-926 236 04 55. Gaýtalaýan 7-926 236 04 55. Orsiýetli türkmenleriň we türkmenstanlylaryň kongresi we Rus türkmen öý atly guramalar Türkmenistanda döwlet emläginiň hususylaşdyrylmagy baradaky kanunyň güýje girmegi bilen baglykda beýannama ýaýradyp, döwlet emläginiň hususylaşdyrylmagynda diňe häkimiýetiň däli her bir raýatyň şol sanda ýurduň daşyndakylaryň paýynyň bolmalydygyny belleýärler. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Türkmenistany terk eden we dürli ýurtlarda ornaşan müňlerçe adamyň Türkmenistanda hususylaşdyryljak döwlet emläginde öz paýy bar diýip orsiýetdäki türkmen guramalarynyň Türkmenistanyň prezidentiniň adyna ýazan açyk katynda aýdylýar. Orsiýetli türkmenleriň we türkmenistanlylaryň kongresi atly bütün orsiýet guramasynyň we Rus türkmen öýi atly guramanyň agzalarynyň gol çekmeginde ýaýradylan açyk hatda 2014-nji ýylyň 1-nji iýulynda Türkmenistanda döwlet emläginiň hususylaşdyrylmagy barada kanun güýje girdi. Komissiya döredildi. Döwlet kärhanalary we obýektleri hususylaşdyrylýar. Döwlet olaryň sowdasyndan real pul serişdelerine eýe bolar diýip bellenýär we emma döwlet öz ähmedi hem tagallalary bilen halkyň baýlygyny döreden raýatlary hünsden düşürdi diýip aýdylýar. Kärhanalaryň hasabynyň nädip ketkitlenjegi kanunda anyklaşdyrylmaýar. Döwletiň senagat potensialynyň narhynyň ketkitlenmeginde kärhanalaryň bahasy kärhanalaryň balans bahasyna esaslanýar. Bu bolsa döwlet emläginiň bazar narhyny göz öňünde tutmaýar diýip orsiýetdäki türkmen guramalarynyň beýannamasyna bellenýär. Beýannamada Türkmenistanda döwlet emläginiň tutuş halk we ençemen nesil tarapyndan döredilenligi bellenip, hususanda ýurty terk eden we dürli ýurtlarda ornaşan müňlerçe adamyň Türkmenistanda hususylaşdyrylmaly edilen döwlet emläginde öz paýyna ýuridiki esaslaryň bardygy aýdylýar. Bu adamlar Türkmenistanyň tutuş ykdysadyýetyniň dayanýan mineral çegmal bazasynyň döredilmegine öz goşundyny goşdy. Döwlet häkimetiniň dürli uğurlarynda zähmet çekdi we fabrik zawodlaryň senagat infrastrukturasynyň döredilmegine we dolandyrylmagyna gatnaşdy diýip beýannamada hususanda Türkmenistanyň senagat obýektleriniň ençemesiniň atlary sanalyp geçilýär.
Orsiýetde hereket edýän Orsiýetli türkmenleriň we türkmenistanlylaryň kongresi we Rus türkmen öýatly türkmen guramalary prezidentiň adyna ýollan açyk hatynda Türkmenistanda raýatlar tarapyndan döredilen döwlet emläginiň diňe häkimetleriň elinde we garamagynda bolup häkimetleriň döwlet halk emläginiň haýty böleginiň ýurdun her bir raýatyna, her bir ýaşaýjysyna şol sanda dürli sebeplere göre ýurdy terk edenlere degişlidigini hasaplamalydyg aýdylýar. Guramalar Türkmenistanyň paýynyň dürli görnüşde şol sanda miras galdyryp bolýan aksiýa görnüşinde bolup biljekdigini öňe sürýärler. 2014-nji ýylyň dowamynda Türkmenistanda döwlet emläginiň hususylaşdyrylmagy şeýle döwlet eýçiligindäki ýaşaýyş jaýlaryny hususylaşdyrmak barada kanunlar güýje girdi. Kardeşim gözülüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölegine biziň Facebookdaky sahypamyzyň okuyjylarynyň arasynda gyzyklanma döreden käbir maglumatlara gelip hoşan tesirleri siziň bilen paýlaşatmylar. Aşgabat howpsuzlygy putolanýar at bilen 12-nji noýabrda çap eden maglumatymyzda Facebookda Almil adly okuyjymyz Türkmenistanyň uruş ýok, onuna adamlara iş tapsyn diýip tesir alypdyr. Ivan Halmurat adly beýleki bir okuyjymyz häzir watana howp awansa biriňem gelmersiň, ýurtdaşyna rahat gezer ýörersiňiz. Onsoňam haçan uruş bolar diýip garaşyp ýörmelimi? Abirden bolluda nädip gorunmaly, boyun bolaýmalymy ýa kim size iş ýok diýe işden köp zat ýok. Diňe paýtagyň özüne 20 000 iş ýeri boşdur diýip öz tesbirini, öz garaýşyny belläpdir. Guwanç Hanyf adly başga bir okuyjymyz bolsa, işe girmek üçin hemme ýerde wzatka, ýagny para gerek hemde tanış. Şol bolmasa seni hiç kim işe almaz. Paranyň mukdarym $2000. Onam açıçan ýüdüňe diýalar. Şol beren puluňy olaylyk bilen bir ýyla golay işläp gadanýaň. Şonam iýmen içmen geýmen toplasaň diýip öz garaýşyny belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň efirde sypdyran makallalarymyzy okap öz garaýşlaryňyzy galyrmak isteseňiz, size hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza garaşýas. Bolganlarda bize Azatlyk radio sady bilen tap bilersiňiz. Aşgabatyň döwlete degişli pul alyş çalyş nokatlarynyň we kommersiýa dukanlarynyň öňüne uly nowatlaryň emele gelendigi, Amerikan dollaryny satyn almak meselesinde käbir çäklendirmelerin girdilendigini habar beripdik. Eýsem bu mesele barada Lewap vilayatyna ýagdaýlar nähili? Bu barada Lewapdaky habarçymyz Osman Halifyň berjek maglumatyny dinläliň. Soňky günler Lewap vilayatyndaky valyuta alyş çalyş nokatlarynda Amerikan dollaryny satyn almakda bökdeşlikler, kynçylyklar ýüzüne uğrady. Türkmenawat şäheriniň bazarlaryndaky alyş çalyş nokatlarynyň köpsi ýapyk. Banklarda bolsa dollar çäklendirilen mukdarda satylýar. Adam başyna 300, aňry gitse 500 dollardan artyk beren oklar. O da pasport ýa-da şahsiýetini tasdiklayan başga bir dokument esasında. Dubaydan harit getirip satýan telekeçilerden biri Polat banklaryň etrap merkezlerindäki bölümlerinin köpüsinde bolsa şu günler dollaryň asla ýokdugyny aýtdy. Alyş çalyş nokatlarynyň işgärleri bu ýagdaýy Amerikan dollarynyň ýetmezçiligi bilen düşündirýärler. Gara bazarda welin dollar näçe diýseň bar, ýöne resmi kursdan gymmat. Türkmenawat şäherinde dollaryň gara bazar demir ýol wagzalynda, merkezi bazarda we birinji kiçi etrapçadaky hem-de täze gurulyp ulanmaga berilen bazarlarda Senagat Täjirçilik Bankynyň welayet bölüminiň girelgesiniň öňünde bar. Olarda dollaryň satylyş bahalary günüň dowamında 3 gap dur. Hut şu gün olaryň hiç birinde dollary 3 manatdan arzan ödürlän oklar. Polat dollar gytçylygynyň ilkinji nowatda daşary ýurtlardan harit getirip satýan husus telekeçiler üçin kynçylyk döredýändigini aýtdy. Ol eýýäm azyk haritlarynyň söwdasynda duýlup ugrapdyr. Daşardan getirilýän meske we ösümlik ýağlarynyň, margariniň, kartoşkanyň, soganyň, balyk we et konserwleriniň bahalary gymmatlapdyr. Mysal üçin bir aý töweregi mundan azal her kilogramy 24-25 manat bolan meske ýagyny şu günler 28-30 manatdan satýarlar. Braziliýanyň önümi bolan ve öň bir gawy 4 manat 40 tengeden satylan et konserwleri şu günler 5 manatdan satylýar. Amerikan dollarynyň resmi kursu bolsa ütgän ok. Habarçymyz Osman Halifyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Aşgabatyň pul alyş çalyş nokatlaryny Amerikan dollaryny satyn almak bilen baglanşykly raýatlar üçin girdilen çäklendirmeleriň, ýagny dollaryň propiska boýunça satylmagy ýa-da her bir adamyň takminan 500 Amerikan dollaryndan artykmaç satyn alyp bilmediligi ýaly çäklendirmeleriň kiçi biznese, elleri nagd pully daşary ýurtlara gidip ýylaryna haritly gelýän telekeçilere urugy boljakdygy barada aladaly habarlar owşýar. Kärdeşim Ýowşan Nurwan bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly synçy Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetdeş boldy. Nurberdi Türkmenistanyny valyuta alyş-çalyş punktlaryny her adama bir gezek $1000 propiskasy bolan ýagdaýyna dollar çalyşmaga, dollar almaga ruhsat berilýänini gaýdylýar. Siziň pikiriňizçe bu çäklendirmeleriň aňyrsynda näme sebäp bar? Bu aňyrsynda her bir sebäp bolmagy mümkin. Ülkelere ykdysady sebäp. Ýurtda valyutanyň kemçilik edýän bolmagy mümkin. Ýöne onun sebäbi aradaky geçirilen Ministerlik Kabinetinin meclisinde Türkmenistan'ın ıstihadi ötüşünün 9 aylığına çevrildi. Sonra da ötüş 10 gün 13%. Şeyle ötüşte valutanın keser gelmeyi, ağır gelmeyi bir şeyi şüphe derediye. Yani mümkün bir yerde sonuçta ötüş bolan derler. Hatta valutanı telekeçilerden kısyan olmakları mümkün. Nurberdi, şu valuta çäklendirmeleri yurtdaky telekeçilere kiçkem ulu telekeçilere nähil täsir getirýär? Ýoksa ulu telekeçiler diýemizde ülkeden oligarklar böyle ona gelýär. Olar öz sowdalaryny, işlerini etme üçin sowda gatnaşyklaryny sahaly ötürdilen şoňalaky puly öz ýa-da valyutany öz hasaplarynyň bankowy bilen geçirýärler. Olaryň şu orada kynçylyk çekenleri bardy, hiç ýyly maglumat ýok. Men kynçylyk çekendirlere meýdum. Emma telekeçiler yurtdan çıkıp gidip aydın bir daşarı yurttu. Yani alt giden valyutasında sowda edýän adamlar için olsa ören ulu kynçylyk berediýär. Olar şol valyutany alman, öz sowdalaryny edip bilen oklar. Ýoksa Nurberdi, bu ýagdaý ýagny şu kiçik telekeçileriň şuňal kynçylyga sebäp war edilmegi yurtdaky ýagdaýa odugyny nähil täsir ýetirip biler? Ýoksa ülkeler bir bellemeli. İçerki sowdada oligarklaryň ýeri var, telekeçilerin ýeri var. Ýöne evde telekeçiler öz ýerini harit bilen dollar bilmeseler, onda hökman ýurtda defisite gelmeli, istetmede haritler kımmatlamaly. Bunun ýene bir getirýän zady var, şoň ýaly çäklendirmeler telekeçilerin eline kaklanýaly bolýar. Telekeçiler öz kärhanlaryny ýa-da öz edýän işlerini ýatyrmaly bolýarlar. Bu da ýurtda işleriň köpelmegine ölçen zat. Şoň ýene bir getirjek zady ýurtda ortagaklaryň emele gelmegine täsir etýär. Bolmanyna iýet etdirýär. Ýoksa Nurberdi Nurmämet Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beriň gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Amerikan dollarynyň bahasynyň gara bazarda gymmatlamagy, onu satyn almak meselesinde girdilen çäklendirmeler barada siz näme pikirde? Bu siziň durmuşyňyzda nähil täsir ýetirýär? Bu baradaky garaýşlaryňyzda başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS gallaryň. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girdip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV.
Hormatly dinleyijiler, ýeri gelende belläp geçesimler. Mundan beýlek biziň her gün efire edýän gepleşiklerimizi gün efirden soň YouTube saýtyna sahypamyzda hem dinläp bilersiňiz. YouTube saýtynda bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyz hem geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Programmany Pragadaky studiýadan men Sahra alyp bardym.